Salowaleýkim Sapar aga. Waleýkim Halmyrat gurgunmyň? Hä şükür özüňizem saguryn oturanmysyňyz? Allaha şükür Allaha şükür. Buýur Halmyrat ine söz Düýn ýaş Hawa düýn hezil berdiň ýaşlara şo tüpeň diýdiň weli ýaşlaň gulagyna hoş ýakan Bir topar oglanlar ýaly. Ýeme mesele kän Sapar aga. Indi gelen soraglar bar, berilýän soraglar bar. Indi özüňize ýazylanlar bar. Indi haýsyny wajyp hasap edýän bolsaňyz şolardan başlaberiň. Halmyrat bir adamlary bir bilgilendireli. Biz ine şu taýda gürrüň edip otyrys ikimiz, iki sany garry. Biziň ne ýaňky kommerçeskiý nemelerimiz bar, ne-de syýasy, ýöne iki sany garry töňňe ilkiläp geçmişimizi gürrüň edeli diýip başladyk welin, soň ondan günümize goýman nä, maslahat ber, ýol görkez, zat diýişip başladylar. Bizem bildigimizden aýdyp otyrys-da. Welin ýöne o aýdýas welin ýöne siziňem gulagyňyzdan birinden girip beýlekisinden çykýan bolmagy mümkin-dä. Şonuň üçin biziň berýän maslahatlarymyz o işde bu ikimiz planýorka geçirýän ýaly. Ondan biz bu zatlaryň durmuşa geçirilişinem soraýas. Işde şeýdip dem edilýär-de. Ondan bu zatlarda bir her kimiň çorbada bir çemçe kiçem bolsa, ulam bolsa duzy bolmaly-da. Şoň üçin demelerden haýyş edýäs. Düýn-ä bir topar zatlary haýyş etdik. Nämeden başlamaly diýip sorag berdiňiz, bizem aýtdyk. Baryp aýna seredip, ýaňky özüň görýäňmi ýa araňyzda ýene-de bir kümsüjek Özüňizden biri duby, ine, şo zatlary gözüňiz ýanýarmy, öwşün atýarmy ýa öçenmi diýip soradyk. Ine, şo zatlary eşidýän bolsaňyz her kim edýäňizmi, edeňizokmy şol özem gaty gerneme zatdyr. Ikinjiden näme etmeli diýdiňiz, şu portretleri ýakyň diýdik-de. Hany ýakyp başladyňyzmy, başlaňzokmy? Şo barada hepdede bir sapar, iki sapar bize Hasap beriň. Adamlar ne nesihat soramasa ýöne boş neme däl-de. Sebäbi bizem ne wagtymyzy ýitirip, gije-de bolsa, gündizem bolsa Halmyradam meni günüme goýanok. Bol ýaşuly. Şonuň üçin adamlar bu zatlar hemmeje size gerekdir. Biz üçin bu zatlaň nemesi eýýäm möwriti geçdi gitdi. Biz gününden görýäs, siziň nägilek boljagyňyzam bilýäs. Biz ýöne düşündirjek bolýan zadymyz siziň şu güne düşmäňiziň esasy nemeleri ejeňiz, kakaňyz, ataňyz, eneňiz öz sähelçe ýa bähbitdir, ýa rahatlygydyr, ýa ýene bir zatdyr, onçasyny bilemok welin, Şoňa siziň geljegiňizi çalyşdylar. Ine, şony şo ene-atalaryňyzdan, ine, biziň ýaşymyzdakylar bardyr, kiçirägi bardyr, uluragy bardyr. Siziň şu güne düşeniňiziň 99 prosenti ene-atalaryňyzdyr, hossarlaryňyzdyr. Porrujak Käsi akylsyran bolup, ýaňky il bilen gelen toýda baýram ýa ýene bir zat şoňa meňzeş siziň geljegiňizi öz rahatlygy üçin, öz nemeligi, dynçlygy üçin, nemeligi üçin şoňa çalşanda, muň aňyrsynda ullakan günä ýatandyr. Şolary siz ýaşlar Düşündirmeli. Sizem şuny şeýtseňiz, sizden bolanlaram bu gündenem erbet gün garaşýandyr. Ine, demäň, biziň çykyş edip size düşündirjek bolýan zatlarymyzyň esasy nemeleri şodur. Özüňiz nadan bolsaňyz, o size ýaňky Türkmenbaşy boljagam tapylar, Arkadag boljagam tapylar, ýene bir zat bolup tapyldy, olaram oçura durandyr, kändir sany, bulaň soňy ýokdur. Siz. Biraz dogumlyrak bolan bolsaňyz, biraz nemeräk bolan bolsaňyz, bu zatlaryň hiçisi bolmazam mümkin däldir. Ene-atalaryňyz käbiri nebsi üçin 5 manat gazanjak bolup, ol 5 manat gazanar, gazanandyram belki. Ýöne siziň geljegiňiz Ine, şular ýalak neme? Şu günki günde. Şoň üçin ine bizden maslahat sorasaňyz, biz işiň yzyndan edilen işi sorarys sizden. Ha, bize ýaňky sallat ýalak çes berip neme edip oturmaň. Özüňiz özüňizden sorasaňyz bolýar. Ýa özüňizi allap bilýän bolsaňyz, oňa-da gürrüňimiz ýok. Nä bu işler şeýleräk ýöremeli. Bu siziň çagalaryňyzyň geljegi üçin. Diňe özüňiz üçin hem däldir. Şeýleräk Halmyrat menä nä düşündirip aýtdym mykam diýende. Bu meseläni. Ýok gaty dogry Sapar aga bärde muň üstüne goşar ýaly söz ýok her kişi öz ynsabynyň öňünde jogap bersin gelejek özlerine bagly çagalarynyň gelejegem şu günki ýaşlara bagly başga näme diýip aýdar herekede bereket diýýär hereket etmek gerek elbetde ol diktatora nähilem bolsa garşylyk görkezmeli ol üstüňize özi abanyp duranok ýöne üstüňize abanyp duran portretleri bar Ýakyň, ýyrtyň, ýok ediň, hawa. Oklaň köçelere taşlaň aýak astyna. Goý bilsinler halk siziň garşydygyňyzy şo zatlara. Bir ýer bir zatdan görkezmeli-dä, ýöne bir maslahat soranyň bilen netijesi bolmaly-da, şo maslahatyň hem bir edilmeli işi bar. Sen gaty dogry belläp geçdiň-dä, planýorka ýaly. Biz aýdyp berýäs, edilmeli zat şeýdilse gowy bolar, şeýdilse halk üçin üçin bähbitli boljak. Onda kim etmeli? Ýaşlar etmeli-dä. Ediň, hany, aýdylyp dur, eliňiz ýeten akmagyň hem töwerek daşynda her obada bar oň portredi ondan, ýigrimden. Alyň, zyňyň köçeleri. Taşlaň, ýyrtyň, ine. Soňam şuny etdik ýa pylany ýerde edildi diýiň-de, suratyny alyň-da ugradyň, bizem galan halka görkeziň. Başyny başlaň, beýlekilerem alyp göterer yzyny, adamlar. Menem şony aýtjak boldum, Sapar aga. Halmyrat, onnoň biz korrupsiýa barada gürrüň etdik-de. Nä Türkmenistanda hiç kime gizli zat däl-de, her ýerde pul bermelidir. Ýagny ýokary okuw jaýyna gireňde-de pulludyr. Şeýlemi? Onnoň Hak gürrüň. Ýagny gaýy milisde saklanda-da pully neme nyrhy bardyr, miliseleň öz nyrhy bardyr, türmede öz nyrhy bardyr, dogtora baraňda oň nyrhy bardyr. Ene şu taýda komment ýazýaňyz, ýöne boş neme ýaňky Owa sag bolsun zat diýýäňiz we biz kabul edýäs o taňryýalkaňyzam hemmäňize-de sag boluň neme ediň welin ýöne ýaňky konkretno bir täsir etjek bolsaňyz, şu çorbaň içine bir çemçe gatanjyňyzy goşjak bolsaňyz, şoň presskurantlaryny ýazyň şu taýda. Biz ony oňa kommentariýa, ine halkam görýär. Bizem kommentariýasyny bereris. Hawa. Dogtoryň nyrhy näme? Ýaňky okuw jaýlary haýsy näçeden? Rektor kim? Dekany kim? Kim alýar, kim berýär? Şo zatlary Şeýdilensoň aç-açan bor hemme zat. Ýa korrupsiýaňyzam azalar. Alanam almaga gorkar. Berenem bermäle gorkar. Bu zatlar şeýle çözülýändir. Demokratiýaň şeýle bir neme yrçaklary kändir. Ol halk bolup edilýändir. Demokratiýa diýlen zat bir adam bolup bilýän däldir, iki adam bolup. Onuň siziň nemäňiz bolmaly. Siziň bir raýat bir aktiwligiňiz bolmaly. A bolmasa-da ýaňky dilsiz şeýtanyň bir tipi borsuňyz. Olaram sorta bölseňiz birinji sort bolmasaňyz bäşinji, üçünji sort bolarsyňyz. Ine şu jemgyýetiň çorbasyna siziň hem bir gatanjyňyz bolsun, bir çemçe duzuňyz bolsun içinde. Bu da işler şeýdip edilýär. Halmyrat, meň düşünişimde bilemok bu. Şu taýlarda şeýdilýär-de. Hakyky sapar. Şeýleräk Halmyrat. Indi näme, ony adamlara aýdyp otyr. Ine, bar ýagdaý demokratik döwletlerde nähili şertde edilýär. Nähili ýollar bilen edilýär? Halkyň hak-hukugyny aýdyp otyr. Sany ýigitler bar, ýazyp otyrlar konstitusiýada nähili hukuklarynyň bardygyny adamyň. Şo zatlardan peýdalanyp edibermeli-dä ýerli-ýerde. Biri edermikä diýýär. Kim etsin Sapar aga, özleri etmese adam. Hawa, men gidip bulaň portretlerini ýakyp berip bilmen-ä, Halmyrat. Men wagtym ýok oňa. Ondan Ýok. Bärde bar bolsa portredini şu taýda Şwesiýada bolsa özümiz ýakardyk ony ile ýetirmän. Ýöne ol halk o taýda Türkmenistanda ýaşap otyr. Ýagny Türkiýede asylgy portretleri bar. Kime gerek ol? Orsýetde bar. Aý Halmyrat ine şeýleräk bolýar bu zatlar onnoň ýaňky düýn gaýtalajak däl diýsemem ýene gaýtalaýyn Şu ekin ekiň halk soganyňyzdan käşiriňize çenli şalyňyzdan bürünjiňden nemäňize çenli açlyk dünýäň nemesini neme edip dur gapysyny kakyp dur. Döwletler serhetlerinem ýaparlar üstünden ýükem geçirenoklar. Ýa iýmitli ýük geçip barýan bolsa Ýewropaň içinde-de. Gerek bolsa duzduryp alýarlar. Ondan gygyryşyp ýörler. Ýaňky tren şo tarapa gidip barýar-da. Onuň üçin muny hiç ýaňky ýeňil neme kabul etmäň. Bu zatlar gaty uly nemedir. Ine ajygyp açlyk öňüňizdedir. Siziň bu hökümediňiz Sizi ne koronawirusdan gorar, goramajagam görnüp dur. Bir ýerlerde öleňizde, galaňyzda-da hossar çykjak manysam ýok. Onam ine praktikaňyz görkezip dur-da. O jesetlerem ýygnap bilenoklar. Ol esger ölende adam ýalak ýöne şehit bolanlaryny olar jaýlabam bilenoklar. Siz bular üçin hiç zat, ýöne gulsuňyz. Ol görnüp dur. O zatlara düşünmejek bolup ýa neme etjek bolup, hawa, ol beýik zat diýip gygyrýany ýöne töwereginde bir bäş sanak nemedir. Hawa, şolaňam temmisini beriň dil bilen, hawa, ýa köpçüligiň içine çykýandyr. Biziň döwrümizde şolar ýalak adam köpçülige çykanda basgyr edilýärdi. Hak görüň. Toý ýas bolanda dagy ýöne Diýilýärdi arkaýynam. Bular halkyň arasyna arkaýyn çykyp bilýär. Şo gojaralykdanam soň. Özem törde orunlary bar. Ondan ol görelde beýlekisine hemme zat görelde bilen edilýändir. Bizem size görelde bolmak üçin çykýas. Biz de bolmasa owadan nemämizi ýaňky ak saçymyzy nemämizi görkezmek üçin çykamzok bäri. Size görelde bolsun diýip jem edýär. Ondoňam birleşeli, haýsy partiýadan zat diýip sorag berýärler-de. Halmyrat, men-ä özüň bilýäň, hiç partiýadanam däl, men ýeňňiň partiýasynda. Ýa, birleşsemem agşam şu ýeňňeň bilen birleşýän, başga birleşjek nemäm ýok. Onnoň biz syýasy deme bilenem nemämiz ýok. Men Kim bolsam şol, Halmyradam şol, ýaňky muny syýasat diýiň, başga zat diýiň, biz ýöne size bir görelde bolmak üçin neme çykýasda. Owa bunam Ýene dowam eder. Ondan şübhäňiz bolmasyn, janymyz sag bolsa, bu zatlary ne wagtymyzy sarp etmäli-de taýyn. Owa içinde göwnüne ýaramaýanlaram bar. Sögýänler, neme edýänler. Olaňam jany sag bolsun. Çagajyklaryňyz sizi söger soň. Onam bilýän men. Ýöne atlaryny ýazanok, neme edenok, bu zatlar geçip gidýändir öýdýärler-de. Ýöne özüňi özüň aldap bilýän dälsiň. Soň Bu-da şeýleräk Halmyrat bu tarapy. Emma Sapar aga ýene-de bir topar zat barda hökümediň ýaňy sen agzap geçdiňdä koronawirusam indi hiç kim hökümet seredenak halas etmek niýetem ýok. Ana men ýaňy şol bäş günlükde okadym şol Hronika Türkmenistanda ýazyly şol. Lebabyň öz sahypamda-da adamlar ýazypdyr. Şo Lebabyň ýolbaşçylary, welaýat ýolbaşçylary, häkimler öz çagalaryny alyp Erepetekdäki ýaňky şo tokaýda gizlenip ýörler diýýär. Öz maşgalasyny şo indi koronawirusdan halas etdi. Ondan başga-da şol Serhetabatda ýaňky esgerler şo ýaňky koronawirus bolmaly, bular ýöne şol ORWI diýip alýarlar-da. Şo Bulary ýöne ömesi bilen rota-rota edip, şol öme palatkada saklap ýörler diýen gaýraty. Ine. Ine hökümediň edişi. Ony hana şu soňky ýa Serhetabatly meseläni, ýa wakany Azatlyk radiosynda düýn berdiler. Ýagdaý gaty gowy däl, gaty agyr Sapar aga. O taýda ölüm-ýitim bolsa, biziňkiler Türkmenistanda Italiýadanam, Ispaniýadanam kän agyr ýagdaýda geçdi. Sebäp halas ederlik olarda hiç hili mümkinçilik ýokdy. Öňünem almadylar. Hany özbekleň edişi ýaly. Hemmejiginde şumal Özbegistan bütin halky test edip otyr-da, barlag edýär, şol şonda kesel barmy, ýokmy, koronawirus. Öňünden şolary seredip otyr-da. Emma bizde bolany ýapyp otyrlar yzyna. Ýok, biz Türkmenistanda o näçe test aparaty bar, näçe o wentilýatorlary bar, o zatlar barada halky bilgem berenoklar. Onnoň şulaň ýaňky halk görmedik bärän bolýar-da, Pöwrize jülgesi. Iwanowskiý posýolok tä Pöwrizä bolýança, barýança. Men çagalygymda şo taýda önüp ösen ýerim şo taý. Daýym Iwanowskiý posýolokda ýaşaýardylar-da. Ýa şolar zatlary göçürip o giden halk-a ol. Göçürip özlerine ýaňky köşk zat gurup, o siz kim? Ýaňky Gurbanguly. Ol çagalaň pioner lagerleri bardy giden. Şolary ýykyp, ýaňky beýleki Nyýazow özüne rezidensiýa, oňa biz ol dagy süýşürip rezidensiýa edip berdik. O az bolup, bulaň azly bu azgynlyk nemesi-de. Merkeliň daçasyna seret öýüne. Meň öýüm şoňkudan gowy, Halmyrat. Şo güne Germaniýaň nemesi, kansleri. Uly Germaniýa. O Türkmenistan diýilýän ýer ýaňky Pekiniň bir köçesi ýa Deliň bir köçesi. Stambulyňam bir ýöne bir semti, ýaňky Kadyköý diýen ýaly. Adam sany boýunça. Ýöne şu giden ýeriň içinde halkyna çörek berip bilmän ýör. Halk şuňa-da beýik diýdirip bilýän adamlar-a ýöne baryp ýöne oda taşlaýmaly bular. Şuňa halkyň akyly, nemesi, düşünjesi ýetenok men gaty geň görýän. Şonça ýeriň içinde kanal akyp dur, gün parlap dur. Şoň altagynda sen halkyňa çörek berip bilmän nähilek demedýäň? Onnoň men düýn bir gürrüň eşitdim, ýaňky jaň edip aýtdylar, o biziň salan fabriklerimiz bar, tekstil fabriklerimiz. Hawa. Ony olary priwatizasiýa edipdirler. Ony ýegenleriniň birine-de beripdirler. O düýnki ýaňky näme tüpeň diýen ýigit bar-a. Hawa. Şoňa sanyny beripdirler. Türkiýede Istanbulda ofisi bar diýýär. Ol ýaňky biziň dawa nazamyz bilen, biziň zehinimiz, nemämiz bilen gazanylan puluň hasabyna gurulan zawod, fabrikalar. Şoň ýarsynyň men personalny goşandym bar, ýarsyndan köpüsinde-de. Şony men jübime-de salyp bilýän şo döwürlerde gerek bolsa. O bir ýaňky ýaňky beýnisi jüýje ýalak birine ol peşgeş çeker ýalak siz kimsiňiz deme Gurbanguly. Men ne adresini zadyny soradym da Türkiýede ofis açypdyrlar diýýär-de. Gapysyna girip bilmez ýalak ederin men o ýaňky biz o dawan azabymyzy bular ýalak şarlatanyň nemesine neme eder ýalak nemämiz ýok. Ol Dogry Sapar aga. Ýene-de bize siz ogrusyňyz, nämesiňiz, pylansyňyz diýip, o şu zatlary görmän ondan bize söz atýan adamlaryň men beýnisiniň nähilek çalyşýanyny bilemok-da. Men düýn ör-gökden geldim men. Gaty geň gördüm men. O priwatizasiýa zat edilenini, o tekstilni fabrikleriň nemedigini bilemok. Pagta ekmäň ýekeje kilede. Ine, gidýän ýeri puluň şo taýy. Siz-ä gul ýalak işlemeli. Olaram tekstil çykaryp pul gazanmaly. Onnoňam biz ýaşaşyp ýören eme wideony senem goýduň-a, görýäň-ä neme edip ýörenini. Ana, nä? Dogry. Şuny nä halk görenokmy? Nä men düýn eşitdim-de. Bize aýdýan adamam ýok, bizim gyzyklanybam ýöremzok-da. O oň içinde biziň dawan azabymyz bar. Meň personalny dawan azabym bar. O biziň kollektiwimiň dawan azaby bar. Daýhanyň Bularam buny tersine çöwürip, ýaňky ol dwaýnoý kursuň nemesem esasy sebäbem şol. Ondan daýhan görgüli mugtuna arzan işçi güýç bolýar-da. Sen o bir dollary 15 dollar edersiň dänin, ondan pulunam beýdip berersiň o görgüli. Nätsin, nätip ýaşasyn? Etmäň bulara zekgunam berme. Etmäň diýýänim esasy sebäpleri näme şu? Ol nemesini gaýmagynyň gaýmagyny bular iýýär. O ýurduň içine-de barýan däldir o pullar. Oýnamana Türkiýede ofisini açýarlar. Bulaň edip oýun edip oturan oýunlary Halmyrat Menem Buyur Halmyrat. Menem biraz goşaýyn. Hawa. Gaty dogry belläp geçdiňdä Sapar aga, elbetde ol siziň öz ol bir çagaňyz-da ol zawod fabrikleriň öz döwründen halk üçin gurduňyz-a ol iki sany diktator ýerine çyrşasyn diýip gurlan zat ýog-a. Rehnedinem halk görmeli. Ol siziň zähmediňiz faktiçki. Ýöne siz ony halka diýip etdiňiz. Öz bolsaňyz öz adyňyza geçirseňiz şol siziň zawod fabrigiňiz bolupdyr. Ýöne bular bar-a Sapar aga, meň pikirimçe bular indi bilýär. Ýewropa pullaryny çykaran atýar. Irde-giçde Ýewropa çykarylan puly Ýewrosoýuz bolsun, Amerika bolsun ýa Birleşen Milletler Guramasy bolsun indi karar kabul etdiler. Ogurlyk pullary yzyna gaýtaryp bermeli şo halka, şo döwlete. Režim üýtgänden soň. Şonuň üçin bular şol halkdan ogurlanan pullary ine Türkiýä, esasanam Dubaýa çykarýarlar, Arap Emiratlaryna. Sebäp ol ýerde şumar gurluşyk gidip dur, uludan-uly jaýlar, ofisler, ýaňky nämeler gurulýar, edaralar. Şu biziň halkymyzyň ähli baýlygyndan gelýän pullar şu mahal arap döwletlerinde ýatyrylýar. O taýda soň bulaň puluny hiç kim almaz diýen niýet bilen. Ýöne bulaň şeýtanlygyny subut edemizden soň Arap Emiratlarynyň özi gaýtaryp berer, bulaň özlerini bilen bile. Ogurlanyp giden zatlary. Şo şo men şony aýtjak boldum-da. Bular şu mahal çykarylýan döwletden çykarylýan pullar esasan şol arap döwletleri bilen Türkiýede ýatyrylýar. Şondan olar ofis açyp ýörerler Sapar aga. Diýme Halmyrat, ine düýn oňun sen özüň aýdyp otyrdyň we biz diňläp otyrys näme tele näme Türkiýäň telewideniýesinden. Şo taýda 20-30 sany oglan öldi-de. Hemmesem ýaňky bäş-alty bir demede bir obadan bäş-alty oglan diýýärdi Hojambazly. Oba illeşleri nemeli, ýaňky tüpeň diýip ýören ýigit bar-da, şo taýda ofisi barmyş. Atly adynam aýtdy, ol ýadyma düşenok-da. O pulam bardyr, hemme zadam bardyr. Ne şo zat, şolar ýalak ýagdaýda ne watandaşlar, ne bizem bulary adam ýalak jaýlaly, nemedeli diýlen ýalak neme-de bolmaly-da. Olar ýalak neme-de ýok bulaň nemesinde düýbünden halky haýwança-da görenoklar-da. Men men ýeňse damarym gataldýan ýerler şo taýlarda. Nä ýigitler Türkiýede gezişip ýörensiňiz, ofisini tapyň danin, gapysyndan nemediň danin. Näme etseňiz hakyňyz bardyr. Şolary. Nä şu karantin nemede horluk giriň ofisine danin, harjylaryňyzy, nemeleňizi götermäne mejbur ediň. Şoň ofislerinde ýatyp duruň bolmasa. Bu ýaňky but buharda ýokdur. Eýle şamaşaýyrdy. Şeýleräk Halmyrat. Gaty dogry belli. Ýöne-de, Sapar aga, siz aýdyp otyrsyňyz-da, olar ol halkyň toýuna, ýasyna gatnaşjak adamlar däl aslynda. Olar, sen düýn şu aýtdyň-da, olar bir süriňem içinde bir goýnuň, goýnuňam biçileni diýip, ine şular şo biçenlerden bolmaga çemeli. Seret, ine şu mahal bütin halka haýyş edilip, şol kim bir dollardan, 5 dollardan jemi şol 40 günlük goýulmaly, ýaňky baş ujuna goýulmaly, ýa ýazgyly zatly ýemeler, ýadygärlik däli şol tagtaly özi 2000 dollar boljak-da, şol şeýdip hasap edipdirler, 20 adam, 40 adama. Indi şol 2000 dollary şol Hanzada bar ýa keýp çekip beren tüpeň diýip, ady Ýakup. Şol bir gijede şoň 5 essesini öz haram keýpine berýär. Emma bir Jaga döwünçegini goýup adamlar şular ýaly ýagdaý bolupdyr, me ine sadaka ediň diýjek adam däldi. Onuň üçin ol halkyň aladasy bilen, halkyň durmuşy bilen ýaşaýan wagt aslynda bular men adam diýibem aýdyp biljekkä, dil öwrülen şular adam diýip adam tutmaly. Nirden çykdy bu haýwanlar halkyň depesine? Menem haýran Sapar. Ýaňky şo ýigidem tekemi Halmyrat? Ýa geçimi? Ýok, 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 ol ýok, ýok, ol nohurdan, nohurdan diýip aýtdylar maňa. Hmm. Nohurdan öň bir neme bardy, bir e, ýaňky e, Nyýazowyň bir press sekretarymy ýaňky Kakabaý näme diýýärdi, ýa ýene bir bir iki sany bardy şo taýdan. Ýok, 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 Durdy, ýok, Dur Durdy Gurbanow, Durdy Gurbanow bar, birinji sekretar, em, press sekretar, şol Türkmenbaşy diýlen ol emani Draznilowkany tapan. Şol. Ha, bular şu nohuryň tekeleri ýa geçileri, şeýle bolmaly-da. Hakyky. Şolar ýalakyny terbiýeläň, oglanlar. Türkmen oglanlarysyňyz. Tüpeňiň, tüpeňiň nägilek bolýanyny görkeziň şulara. Ol ýöne agzyňa alyp tüpeň diýeniň bilen tüpeň bolýan däldir. Ine, oglanlar size, ine, bu da ine, maslahat. Biziň maslahatymyz prikaz ýalak bolmaly. Ondan koronawirusdan bular özleri goranýarlar. Ýöne öz özleri goranýarlar, başga halk bilen işleri ýok bular. Ýa Pöwrizäni eýýäm nemedendirler, ýapandyrlar. Içine özüniňkini salandyrlar. O test apparatlar hem şo taýdadyr. Oblast başlyklaram ýene-de repetegi bardyr, beýlekisi bardyr. Hersi öz çagalaryny, maşgalasyny bir ýerlerde bukandyr, nemedendir. Oň bilen hem olar halas bolatlary ýok welin, ýöne akyllarynyň ýetişi, adamkärçilikleri, halkyň öňünde jogapkärçilikleri şoň nemesi-dä, görkezgisi-dä bular. Bular halky gaty gaty horlarlar. Şu nemeden bilmedim nähili galyp çykjaklaryny. Işlerini başaranoklar, düýbünden başaranoklar da. Bular klasynda galan ikilikçiden hem nemede. Ol ýaňky daşary işler ministriniň nemesi düýbünden ona ýöne sakraşýan edäýmeli. Ne Türkiýede, ne başga ýerde galan illeşler bar bir topar, maňa jaň edýärler. Hindistana çenli. Olar bilen gyzyklanýan adam ýok diýýärler. O bular haram ýagsa ýalak edip siz näme üçin saklap ýörsüňiz bular ýalak nemäni? Ony niresinde döwlete peýda beripmişler bular? Nähili gatnaşyk bolupdyrlardan Türkmenistany gemeder ýalak bir ýagdaý edipdirler. Bulardan hasap soraýan adam ýok, Halmyrat. Indi bu hasaby ikimiz soramalymy bulardan? Ha, Halmyrat? Sesiň gelenok, Halmyrat. Halmyrat bu internet seni eşdemok. Sesiň gemedik gelýär. Şu taýda bolmasa hoşlaşallan keseli, soň ýamaşgan başlaýaly. Adamlar sag boluň şu taýda biz ýaňky internet nemetdi gepleşigi kesmeli bolýasda.